Salam. Men 34 yaşımda. Ayalmış hala. 34 yaşıma çene durmuşton näme öğrendim deyseler hiç kime hiç kaçan qargama lälligini öğrendim. Men yollaşım bilen söýüşip durmuş gurdum. Yollaşım menim onu için yürekden söýýärdim. Yöni yollaşımın ejedi meni hiç wagt islemedi. Özlerinden pes görýärdi bizi. Hakykatdan maddi durumda biz olardan pes ýaşaýardyk. Yollaşım ejedini dinlemeýän men bilen durmuş gurdy. Başga günlerde gowy bagtly günni ýaşaýardyk. Emma bizim 4 ýyllap çağamız bolmady. Men çağamyzyň bolmaýanyna gynanaýynmy, ýa gaýnymyň kemsitmelerine gynanaýynmy? Durmuş men üçin gaty kyn bolup başlady. Gaýnym, sen bizim aljak maşgalamyz däldi. Oglumy kemmellýän näme dip özüň alyrdyň diýýärdi. Sen bir kemirskaly gysyr ekeniň diýýärdi. Uzaklygyň öýüň hyzmatyny ede gaýnymdyr. Öýdäkilerden bu sözleri eşitmek meni bir öldürmeýärdi. 4 ýyldan soň gyzymyz boldy. Kyn günlem geçdi diýip begenipdim. Ondan soň yollaşym bozulup başlady. Öýe içip gelýärdi. Başga bir ower ýerler tapyndy. Garaz günüm öňküden beter bulunup başlady. Gyzymdan bir ýyl soň oglum boldy. Öňdegen gaýnym azar berýän bolsa inni yollaşymyň azar başlady. Men elbetde el galdyran okdy. Ýöne ol öýe gelmän başlady. Maňa aýtmany 2 günläp öýden gitdiýärdi. Ýetip gidýärdi. Gaýnym maňa söýgünýärdi. Sen gowy aýal bolsaň, äriň gelerdi diýýärdi, gitmezdi diýýärdi. Men jaňatsam jaňyma jogap bermeýärdi. Bir günüm gece saat 2'de çağalam bilen otomuza yatyrkam gaýnym geldi. Äriň nerede diýdi. Bilemok diýdim. Jaňa jan jogap beren ok diýdim. Sen näme rahat yatyrsyň, çyk git öýden, äriň tap diýdi. Gece saat 2'de men onu nerden tapaýyn diýdim. Onda gaýnym maňa sen şol ölsün, onu soň men bu öýlerde rahat ýaşar ne pikir edýänsiň diýdi maňa. Şol bir ölsün diýdi. Sen 2 çağaň bilen özüm seni ýoğuň çekerin diýdi. Gaýnymyň bu sözleri men ýüregime ýadyldy. Garaz günler, aýlar kynlyk bilen geçdi durdy. Yollaşym öýe pul bermän soň men özüm işlemek zorunda galdym. Çağalamy çağalar bagyna urudyp özüm o wagt içinde bir magazinde işe başladym. 8'den 6'a çenli işleýärdim. Ýejegimiz gazanyp işe gitmeýän kämine har bişirip çağalamy saja geltip özüm işe gidýärdim. Gaýnym bilen yollaşymam men bişirene harymdan ýýärdiler. Wagt geçdi. Yollaşym ahyry aklyna aýlanyp men daşary ýurda işlemäge gitjek diýdi. Bilen bolýa git diýdik begenlik. Begenjimde uçaýjak bolýardym. Ýol puluny tapmaly. Onu özüm jigilimden qardalyp ugratdyk. Daşary ýurda bitdi. 2 ay gowy işledi. Günüm gowlaşdy diýip begensem beýene biz bilen gürleşmän pulum ugratman başlady. Gat beter meni bir giden berge goýdy. Qarz berenji gymym bolsa ýanynaky men üçin ýada adamdy. Ejemlere gelmäge gitmäge dagdy bolup başladym. Şu bergi ýüzünden. Her günüm doga dilewler edip aglap geçip dur. Yollaşma ýalbaryp aglap ses urjan, çağalam üçin düzelýär. Hiç bolmana şu qarzyň ödäýdi diýýärdim. Sesi dinlese de jogap bermeýärdi. Bugünlerde de işe gidýärdim. Çağalar bilen günümüz görüp ýaşap ýörüs. Gaýnym maňa öňküleri ýaly azar beren okdy. Bir günüm gaýnym geldi. Ortonjy gyýdy ýarany okmuşyn, şoňa pul gerek diýdi. Sen gyzyllaňy ber, men satjak diýdi. Menem ýok berjek däldim. Öz bergimiz üçin satmany ötýärnidim. Bu da sen bergen bu torman geçdi diýip gaýgyrmaga başlady. Menem o bergeni men etmedim. Ýol pul üçin alyp berdim ahir diýsemem. Şondan bäri öýe pul urjanra diýýär. Ahire men gepini düşünüp bilmedim. Gaýnymam bermesen berme gyzylyňy. Şo sen ýasyňa, sadakaňa, üçüňe ýediňe ýarasyn diýdi.
Men bu sözlere gaterbet boldum. Soňam ýollaşyma jaň edipdir. Bersin gadylyny. Olam öň hiç kimiň jaňyny almaýady. Bu gedek alypdyr. Bulaň jaňyny. Ýollaşymy özüme maňa jaň etdi. Şeýle bir ýalbarýar. Men näçe ýyllap zar bolan süýji sözlenmäýja. Bir canım şu gedek bir söz berýän. Saňa soň alyp berjek diýe. Menim ýok berjek däldim. Sen ýyllardyr nirdedim näme ýer, näme içer. Sen adaryňy däl ahir diýdim. Soramadyň işsady. Bergileňem dur, men jigim bilenem uruşdurdyň diýdim. Indi saňa inanmaýan idim. Bu da şu gedek söz berýän. Senem çağalamam, men bagyşlaň. Menini düzeljek, siz bilen boljak diýdi. Bu sözler on en soňky sözler boldy. 2 gündan soň ýollaşmam ýere oturup ardan çykdy habar geldi öýümde. Ýollaşmam Türkiýeden jetedi geldi. Ýüregime şeýle bir ot düşdi. Häzirim ýanyp dur. Gaýnymyň gargaýşy ýaly. Gyzyllamy satdym. Ýollaşmyň patasyna berdim. 3-ni, 7-sini sadakalarymy sokduk. Durmuşum düýbinden ütgedi. Gaýnym maňa hiç zat diýmedi. Ýüzüme de seredip bilmeýärdi. Ejem kakymam maňa hiç zat diýmediler. Gyýdym, Allahyň saňa münasip gören durmuşy budur diýdi. Öýe gidelim diýmediler. Gaýnymam zat diýmedi, gidem diýmedi. Menem barbar işlemek zorunly galym gideýin ýurtdaşyna 2-3 ýyl işläp geleýin diýdim. Gaýnym çağalam alyp galdy. İkisine de gowy edýär. Bu ýerde hakyny ýmeýin, gowy edýär. Ýöne türkü gaýdaly märi men bilen gürleşmeýär. Ejem gowy diýbem soranyk çağalardan. Gaýlaram gürleşenok. Men näme çygym bilemok. Maslahat beräýin. Men 2 ýyl boldy işläp berenme. Gaýnymyň öýüni gurulşyk etdim. Öýleri remont etdim. Bergilerini berdim. Inne öýüme gidesim gelýär. Olaram men bilen gürleşmän soň baram soň kowur diýip gorkýan. Dogolap köp aýtdy. İşläp özüňi öýedinni. Onu men etmedim. Gaýnymyň ýollaşmyň ýaşany gowulsun, gowulsun diýdim. Innem näme çygym bilemok. Birden barsam, olaya men sığdırmatalar. Garaz men akbalym şeýle. Başla. Dinleýäninize sag bolun.